Aýdy şumaradan mustaqim Afganistana zeň urup bilersiňiz. Türkiýeden, Irandan, Arabistandan, Pakistandan we ýene hemme gaýry kişilerden Afganistana zeň urup bilersiňiz. Bir aýaça lämähdud hiç halas bolar ýok. Şirket Muhammedi tarapdan Teleport X bernamany düşürüp bir faal etdirmek bilen bir aýaça Afganistan bilen aýdy şumaradan deň urup gepleşip bilersiňiz. We ýene hem Afganistandakylar hem Afganistanyň öz içindäki şumara deň uranýanyk size de deň urup gelip bilerler her wagt. Siňiz hemme gaýry kişilerden Afganistana. Ne sim kart gerek, ne internet, fakat faal etdirýärsiňiz. Size sap fakat öz ýanyňyzdaky ýanyk. Bir aýlap gepleşseňiz hem halas bolmaýar. Bir aýaça lämähdud gelip WhatsApp'dan bir faal etdirýärsiňiz, başga hiç müşkili ýok. Täze bir aý wagty doglynça beýam ham muft we ýeneden filter şeken hem muft.